Var bacıma, like sonra hep saatetler, şu videom hayret etsinler. Şoň üçin sizem özüňizden bilip, men reklama etsemem, etmesemem, biziň magazynymyzda ýitiren söýgüliňizden başga hemme zat tapylýar. Kim ýogry, çagyşyk, oglany çeşikler, pijamalar, şuat bir gyýlar üçin sportivka geldi de ha. Gelin dine 3'ten 4'ten sportivka we daşarda AVM'lerde ana 4.000 lira, 3.500 liralık sportivka meni iň gymmaty, iň wow bu material lider yani sportivkalar 1.200 liradan. Şu derecede ardan we şular ýaly balaklara gele jeans balaklarına muňa mara 100'den kan olmuş gele. Kaynjak gel berim, öz magazynyma diýeljek. Hojunsylyk üssem mara. Üstlerim ma, geleňizde 3-nji etajy Hökman aýlanyň, Hökman